Ikilenji jelese Mektubat-y Imam Rabbani rahmetullahi aleyhiň kitabyndan. Bu dersimiz-de bir gije 24-nji mektup awwalky defterden. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Sofçylyk diýen zatlaryň özi musulman dogan bir elm işi. Bir ylym daşy. Ýagny sofçylyk diýen zatda bir has ylym öwredilýär. Bir has ylymlyň üstünde bähs bolýar. Şu wagt sen fyk okaýarsyň. Sen dehret näme hurm kylmaly? Dehretde näçe farz bar? Näçe sünnet bar? Aý dehretiň içinde wajyp barmy? Ho bir däne wajyp-da bolýar. Gusulda näçe farz bar? Näçe sünnet bar? Teýemmumda näçe däne farz bar? Onuň hajyň nagadar erkany bar? Arazada näme gürrüň bar? Küllem biziň fykymyzda şol ämaly zahyriden gürrüň bolýar. Emma tasawwuf diýilýän zat näme? Tasawwufda şol ämaly batyny, haýsy bir iş edeňde içer ýagdaýyň näce bolmaly? Namaz okaýaňda içer ýagdaýyň näce bolmaly? Araza tutaňda, gürrüň bereňde, salam bereňde, wuruşaňda, Muhabbet edeňde, myhmannawazlyk edeňde, oglan-uşaň bilen etjel ýagdaýlaňy dogrulamaklykdan üçin-de Pygamber aleýhissalam has bir tälimatlary beripdir. Eýni ämaly zahyryny tälim berşi ýalak, Nebi aleýhissalam sahabalaň etjel ýagdaýynyň dogrulamaklygyndan üçin-de kän tälimatlar beripdir. Onsoň ulamalar şol aňyrdan ämaly zahyryny bename fykh Alyp gaýdypdyrlar, bap-bap edipdirler, kitap-kitap edipdirler, ders-ders edip baragym şuny, şol aňyrdan ummata ders berip gelşi, eýnen şu suratyň ämaly batyny, etşer ýagdaýyň ryýadan, ujupdan, magamhahydan, bahylçylykdan, ryýasettelebiden, şoňa meňzeş etşer ýagdaýyny dogrulamaklykda-da Pygamberimiz kän dersleri beripdir, şo derslerde şol aňyrdan ummata yslam, şoňa bir has adamlar, istidatly adamlar, Şony kitap edip düzüp alyp gaýdypdyrlar. E şoňa näme dakypdyrlar adyna? Tesewwuf dakypdyrlar. E kaş şoň adyna tesewwuf dakylmadyk bolsam işik ýöne. Tezkiye dakylan bolsam işik diýýär-de. Imam Ebul Hasan Ali Nedewi rahmetullahi näme diýýär? Şuň adyna tesewwuf dakylmadyk bolsa da diýýär. Tezkiye dakylan bolsa da diýýär. Şoň Kuranda, şoň Kurany ady tezkiye. Pygamber aleyhisselam Dört däne wezipesi barmyşdy. Şo dört däne wezipäň biri näme? We ýuzekkikum we ýuzekkihim gelýär. Sahabalary arassalamaklyk, ýagny terbiýeti ruhany we fikri we akydeti bermeklik. Pygamber Hudaýa jüdägän wezipesi. Olam şo wezipäni aňyrdan ummatda iş edip, ders edip, bap baglap, şony alyp gaýdypdyrlar, ta arka-arka maňa saňa ýetipdir. Olam hemçinan eke sen şu wagt bila nisbet karyçylyk da hop Kuranyň tejwidi zady da pygamberiň bir dersi da. Şo karyçylyk üstünden şu wagt dünýäň kowlap berende bar. Karyçylyk üstünden de bar ahim magamyň indi gelip berende bar. Emma karyçylyk üstünden de dogry gelip berende de az däl. Ahunçylygyň üstündeki pygambaryň şu ylmyny öwretýärler şona, şu ahunçylygyň yzynda adyň yzynda, abraýyň yzynda, magamyň yzynda ýüzüp berende hemmesde ella maşallah bilan söz ba, emma çyndan hakyky ahun mollada-da ba ýok. O hemçiler eke şu torçulyk at bilende awwaldan nagadar şu atdan suw-istifadalar bolupdyr, telekeçilige çekipdirler, jamany bedgata gireftar edipdirler, ola bolşy ýalak, emma hakyky torçulykda Şol aňyrdan şuny alyp gaýdanda bar, şu wagtda bar, geçen zamanda bolupdyr ýa. Onam aýtjak bolýanym, haýsy bir adyň gapdalyndan şu atdan suw-istifade edilip-de, şondan mahym bir jamaga bir teleki zat kökedilende, ol hakykaty inkar etmeli bolsa, hakykaty yzoklamaly bolsa, hakykaty öňe sürmeli däl bolsa, onda ahunçylykdan el çeken bu bolýar. Şol şilegi başdan-da suw-istifade eden, Hat-da biziň türkmen ilaramyzda-da ella maşalla şygadar käneligini näme diýýär türkmenler? Ahunlaň-da dogrusy barmy diýýär şu wagt. Diýerler diýenaklamy? Şu wagt şygadar şu eginbaşdan suw-istifada bolupdyr türkmen ilarynda, türkmen ilarynda belan söz hemmesi diýip aýdamak. Şygadar suw-istifada bolupdyr, teleke özlerine amar kök edipdirler ella maşalla, ahunlaň-da dogrusy barmy diýip durlar. Aý eger bir adyň üstüne Teleke töhmet ýüklenende şoň hakygatyndan el çekme bolsa onda ahunçylykdan el çeken bolar. Mollasylykdan el çekme bolýar. Karyçylykdan el çekme bolýar. Şo näme diýip, şoň her gaýsynda adamlar bolupdyr ki, Şol labasdan, şo semetden, şol onwandan suw-istifade edip, teleke zatlary ýürdüpdir. Sowçulykda gynansak-da şeýle. Sowçulykda gynansak-da şeýle. Ýöne şuny biliň, geçenki dersimde men aýtdym-a, bütin älem-jahanda sowçulygyň ady bilen kän harabylar döräpdir. Ýöne muny-da bilmeli, bütin älem-jahanda her ýerde abatçylyk bolupdyr. Din-diýanat ösüpdir. Hejap, yhlas, iman gelipdir. Mujahid bolup kafirler bilen urşupdyrlar. Ummata ummat edip bir halyfa başlyk dikipdirler. Ummat yslamyň halyfasy bolupdyr. O kimiň üstünden bolupdyr? Ýüze 90 noktasy sofi, hakkany soflaryň üstünden bolupdyr. Gidiň taryhy okydaň görüň. Taryhy okydaň görüň. Şular iki ummat yslamda hol aňyrdan at tutulýar. At tutulýar. Mowlana Ymam Gazzaly rahmetullahi aleyh diýdi. Abdulkadyr Jilany diýdi. Mowlana Jelaletdin Rumy diýdi. Ibn Teýmiýe diýýärler. Ibn Kesir diýýärler. Ibn Juzi diýýärler. Ibn Kaýýym diýýärler. Şah Weliullah Dehlewi diýýärler. Emre Şah Keşmiri diýýärler. Mowlana Elýas diýýärler. Mowlana Gurgiş diýerler. Mowlewi Abdulhamid diýerler. Mowlana Nemetullah Towhid bar Towhidi. Şeýh Nemetullah Towhidi diýerler. Mowlana Çabahali diýerler. Mufti Halid diýerler. Tamam şu diýriň hemmejekleri şularda näme? Şularda sofşylar. Şu taýdan şu hakynda ýagny bir insafy etmeliler. Hakdan geçmeliler. Indi baraýly öz dersimize. Ymam Rabbani rahmetullahi aleý şuda bir şahsyýet şi. Ol okan, ýagny 400 ýyldan da irek bolgyşyň dünýeden gidende. Oşa zamanda Hindustan jozdy Iranmyşdyk. Oşa şo zamanda Hindustanda da farsy dilmişdik. Ordu o soňram döräpdir da. Şo zamanda Hindustanyň dili nämişdik? Farsymyşdyk. O wagtky Pakistan bilen ýokmuşdyk ýa. Hemme şo duruş Hindustanmyşdyk. Şo zamanda farsy ýazylan kitap şu. Asly şu kitap farsy ýazylypdyr. Onuň şu taýda 24-nji mektubynda şu tamam şu içer ýagdaýy dogrulamany üçin ýazylan kitaplar şu sofçylyk hakynda. Ony bir Muhammet Gylyç han diýýär. Muhammet Gylyç han diýen bir öz sofçy bar. Şoňa Aziýa name ýazypdyr. Derbiýanyň ke sufi kain asty baýyn diýipdir. Soňy diýerler kain bolmaly baýyn bolmaly diýer. Muň manasy näme ýogsa açylar inşallah. Weraýne galb be ekser izek tälluk negiret. Adamzadyň ýüregi diýer fakat biri bilen muhabbet edip bilýär diýer. Kän zat bilen adamyň muhabbeti bolmaýar diýer. Ve büdüresi ki zuhur muhabbeti zatiye ustubar ila meýna mehbub ra mihahet diýer. Bu da agyrrak gürrüň. Allah Taalanyň bir adam çyn yzynda gezse, Allaň ryzaýatyny gözlese diýer, o dert bolsun, derman bolsun, süýjülik bolsun, ajylyk bolsun, oňa kän parh edip batanak diýer. Ve biýany ferky miýany ibadeti mukarrebin we ibadeti ebrar. Bendegide Allah tebarek we taala mukarreple bar. Mukarreple bar. Ulaikel mukarrebun diýilýär Kuranda. Olaň bir magamy bar, ebrar bar. Innel ebrare lefi naim diýýär. Ebrar bir magam ybadatda, mukarrebin de bir magam ybadatda. Innel ebrare lefi naim gelşi ýaly, ulaikel mukarrebun fi jennatin naim gelýär. Tulletun minel awwalin we qalilun minel ahirin. Onuňa has-has adamlar ýetip başlaýar. Bence miýanandan ke ez ewliýa mustehleken, onan ke merjuan be daweti halk. Ne gadar Hudaý Tagalaň dostlary-da bar diýýär, fakat Allah Tagalaň muhabbetine gark bolup millete dawat bermeýär, olar ne gadarlary-da bar diýýär, Allah Tagalaň bendelerine-de dawat-da berýärler diýýär. Şony aýtýar. Indi şuny açyklajakyn şu öz aýtýanyny. Hak Subhanehu we Taala şumara salamet daret diýýär. Sizi sag-salamat saklasyn öz muridine name ýazypdyr. We afiýet bagşat bi hormeti Seýidul Murselin aleýhi we ala alihi es-salatu wet-teslime. Näme doga edipdi bu? Bi hormeti Seýidul Murselin diýip. Ýani Hanefi mezhepde tewessul diýip bir zat bar, tewessul bil iman bar, tewessul bil a'maly saliha bar, tewessul bi Esma-i Husna bar, muhtelif a'mala tewessul edýärsiň, Hanefi mezhebiň muhakkyk kowly nahaýat tewessulda şeýle Ýa Allah Resulullahyň hormatyna, şehitleň hormatyna, pygamberleň hormatyna meň dogamy kabul et diýýärsiň. Tewessulda hiç wagtda Allatagalaň aýyna sygynmaýar. Diňe Hudaýa sygynmaly. Tewekkül ner bolar endişe maýa, Göwnüňi iberme her haýsy jaýa, Barçanyň daýanjy Kadyr Hudaýa, Alladan özgäge söýenji bolma. Söýenjiň, daýanjyň diňe bir Hudaýa bolmaly. Şoňa näme diýip, Älemi gaýypdan bize biri kömek berjek bolsa, Hudaý islemese bolmaýar. Ine perişdeler bar, Kiraman kätibin. Ertir gitýärler, agşam gelýärler. Daş-töwereginde 360 däne perişde bar. Perişdeleri çagyryp bolmaýar, şu bar perişdeler. Näme diýip? Taňrysyz ýerek başy gymyldamaz diýip. Alamy gaýypdan bu dünýede ygtyýarym bar, men inimiň elini tutsam tutaýan, muny götersem göteräýän. Bu dünýede Alla maňa ygtyýar beripdir. Emma o dünýäň älemi, alamy gaýybyň hemme zady, o taýda hiç kimde ygtyýar ýok gülden. Diňe Allatagalaň aýdanyna görä etýärler olar. Ala lehul halku wal emr. Dessur o tarapdan fal Hudaý Tagalaňky. Bu taýda bize ygtyýar beripdirler, palan etjek ýa etjek ýa. Emma alemi gaýypda olarda ygtyýar ýok. Diňe Hudaý Tagalaň aýdanyna görä etýärler şony. Bir wagtda muşrikany Mekge Resulullah aleýhissalamdan bir zat sorapdyrlar. Pygamber Hudaý salam diýipdir, Ertir geliň jogap bereýin diýipdir pygamberimiz. Inşaallah diýmek ýadyndan çykypdyr pygamberimiziň. Inşaallah diýmek ýadyndan çykypdyr. Onam Allah tebarek we taala pygamberimiziň magamatyny galdyrmadan çürim şonda bir 15 günden Jebril aleyhisselam gelmeýär. Bu kafirler-da awwal kepburyň yzynda-da he görýäňmi hä gelýän jyn muň ýanyna gelmeýän ýa diýipdirler. Şu gelýän perişde olar jyn diýerler. Kafirler şu gar ýamanlyk etjekler-da. Pygamber Hudaýdan gaty perişan jogap berenok. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem soraýarlar, ruh diýip näme diýerler diýýär. Kyýamat haçan bolýarlar diýýär. Bir närsän jawan oglan gaçyp gitdi ol, ýaňky Ashab-y Kehfden soraýarlar. Pygamber Hudaý sen ertir geliň jogap bereýin diýýär. Şu kime daýanypdyr? Awal-ahyr Allah, Jebraýyl aleyhissalam gelse men soraryn diýipdir-de. O bilmese Allatagaladan sorar diýipdir. Ertir gelseň jogap bereýin. Jogap gelmän, gelmän, gelmän on bäş günüň içinde ullakan bir gaýgy, narahatlyk orta gelýär. Pygamber gaty gaýgy etdi. On bäş gün soňra Hazreti Jebril geldi diýýär. Hom, näme sen gelmediň-ä diýip. Onda aýat inýär. Jebril aleyhisselam aýtýar, ýa Allah, ýa Resulallah diýýär. Biz Allah emr etmese biz gelip başarmy? Wa ma netenezzalu illa bi emri rabbik. Lehu ma beýne eýdina we ma halfana we ma beýne zalik. Wa ma kana rabbuke nesiýa wa ma netenezzalu illa bi emri rabbik Eý Muhammedi Mustafa, men Jebreýil-de bolsam, Allah Rabbym ijaza bermese, men seň ýanyňa gelip bilmeýän. Taňrysyz ýelek başy gymyldamaz. Daş-töweregimizde şu wagt beşahadedir. Hadys-y Resulullah aleyhisselam biziň her ynsanyň töwereginde 360 täne perişde bar diýýär. Her ynsanyň töwereginde. Ol indi öwlüýalar çagyrma dursun, ýa pylan şeýit ýetjek bolýar. Şi şu perişdeleri çagyryp bolmaýar. O näme diýip, ellerinde hiç zat ýok. On birinji aýat Sure-i Ra'da barda oky, Lehu muakkibatun min beýni ýedeýhi we min halfihi Ynsan üçin öňünden, ardyndan gelýän perişdeler bar. Ynsan üçin ýogsa, lehu muakkibatun takyp kunendeler bar. Ynsanyň öňünden, ardyndan perişdeler bar diýýär. Lehu muakkibatun min beýni ýedeýhi we min halfihi. Perişdeleriň elinde näme bar? Hiç zat ýok diýýär Allah Tagala. Onda bular näme üçin onda? Ýahfazunahu min emrillah. Allahyň emrini şular hefazat etýär diýýär. Allah dessurda hefazat etýär. Allah islemese hiç zat etmeýär diýýär. Onuň şu taýdan diňe Hudaýa sygynmaly. Gaýyba gezek galsa, äli o dünýe, o dünýede hiç kim elinde hiç zat ýok. Diňe Hudaý Tagalaň dessuryna görä işleýär. Geljek bolsa, gitjek bolsa, kömek berjek bolsa, dadyňa ýetjek bolsa perişdeler, ýagyn ýagjak bolsa, şu wagt Hazreti Mikaýyl aleýhissalam göne diýýärler ryzk diýýärler. Ýöne Hudaý şo mämur edipdir. Ýagyn ýagdyrmaklyga, ýel ösdürmeklige Mikaýyl aleýhissalam mämur diýýär. Eliniň aşagynda-da müňlerçe, müňlerçe perişde bar. Hiç wagt Hazreti Mikaýyl çagyryp bolmaýar. Näme diýip? Taňrysy ýelek başy gymyldamaz. O taňry oň elinde däl. Ryzky oň elinde goýup, hawa, ondan dilemeli. Ýok, oň elinde hiç zat ýok. Ol Allatagalaň emrine gözleşýär. Onsoň şu taýdan tewessulla aňyr başy näme? Ýa Allah, öwlüýalaň hormatyna, pygamberleň hormatyna, şehitleň hormatyna diýip Allahdan dilemeklige ijaza bar. Palany ýetişeweri, beýle bir zat dogry däl. Soňram näme diýýär? Ensan bar kesi mi başet ke ora dust daşt diýýär. Adam ol biri bilen boljak ki şony gawy görýär diýýär. Sen şo ýigrenýän adamyň ýanynda gezýäň. Söýmeýän adamyň ýanynda gezmeýäň. Gawy görýän adamyň ýanynda gezýäň. Oň sahabalar şuň hakynda gaýgy edipdir. Sahabalaryň biri we diýipdir, bizde Hudaý diýip biýäs. Pygamberdi iman getirdik. Dine iman getirdik. Ine men imanly gitsem-de dünýeden pygamberimiz pygamber nagadar derejeleri bar diýipdir. Ony bizem haçan görüp başlajak diýip. Sahabalar pygamberimiz size gawy görermişikler. Hatda şu sahabaň ady ýadyma düşmändu. Şi günde dört-bäş tarap gelip şeýle pygamberimiziň ýüzi gözüni gözläp, ýaňy öwrüp yzyna gitýän. Bikarar bolýan bolmaly-da. Şu gadar gawy bolýarmyş. Şu güne üç-dört tarap gelip, pygamberiň gelip görüp gitýän fakat ýüzi gözünden. Doýup bilmän. Ondan ahyr sahaba gaýga galýar, men ölsem diýýär. Pygamber Huda sana jennetinden şek ýok. Men-de jenneti bolsam, oň derejesi nirde, meň derejäm nirde? Biz o taýda näce görmeli pygamber diýýär. Şo taýdan gaýgy etýär, jenneti bolan bilen-de men diýýär, men pygamber halan wagtym görjek-dä diýýär. Görüp bilmegden soň näme peýdasy bar diýýär. Oňa derejesi bolanda diýipdir. Mendeki derejäm etek diýipdir. Näce bolar diýipdir. Şoň hakynda Allah tebarek we taala 69-njy aýat Sure-i Nisada aýat indirýär. We men yuti'illaha wer-rasul, her kim Allah bilen pygamberiň diýenini etse, fe ulaike ma'allezine en'amallahu aleýhim minen-nebiyyin wes-siddikin weş-şuhada wes-salihin we hasuna ulaike rafiqa, her kim Allah bilen pygamberiň diýenini etse, ertir kyýamat güni Allah Tagalaň beren nygmat beren adamlary boljak kim bilen? Minen-nebiyyin pygamberler Pygamberler bilen, wes-siddikler bilen, weş-şuhada, şehitler bilen, wes-salihler bilen, we hasuna ulaike rafiqa. Ne gadar şular diýýär, gawy ýoldaş diýýär. Onsoň Pygamber Hudaý şu sahaba şu aýaty okaýar. We aýtýar, El-mer'u ma'a men ahabba diýýär. Her kim ertir kyýamat güni gawy gören bilen boljak diýýär. Hoş boldy diýdi sahabalar. Ertir kyýamat güni her kim öz gawy gören boljak diýlende, biz Allah bilen Resul gawy görýäs, biz Pygamber sallam gawy görýäs, ertir kyýamat güni Pygamber bilen boljakmy? Şuňa beter hoş boldy. Şu taýdan nagadar gawy adam özi bir derejä ýetip-de başarmasa, bir kemalata ýetip başarmasa, hop, Hudaý Tagalaň has fazly adamlar bolýar-da arada. Hemme kişi ulama bolmaýar, hemme kişi hafyzy Kuran bolmaýar. Hemme kişi barýarsyň aňry başa ýetip başarmaýar. Şol gawdan gawy ýeten magamlar bar, pygamberimiz bar, sahabalar bar. Şolara muhabbetimiz bolmaklygyň özi, inşallah imanly gitsek, ertir kyýamat güni biz şolar bilen bolmaklyga näme boljak? Ullakan bir sebäp boljak. Pes hoşhali est merkezi ra ki bagi nezaşt der kalbi hud hiç muhabbeti meger muhabbet hak subhanehu we kast nenemud meger veçhu taala we takaddus. Pes onda diýýär, hoşluk ol bir adama ki ýüreginde fakat Allah Tagalaň muhabbeti bolsun. Fakat Hudaý Tagany gowursyn diýýär. Fakat şoň pygamberini gowursyn. Fakat dini gowursyn. Fakat yslamy gowursyn. Ýüreginde diňe fakat Allah Tagalaň muhabbeti bolsun. Hop indi muhabbetiň bar bolsa ýa ýok bolsa muny näme bilen sabyt etmeli? Sen şu şu dünýäň muhabbetiň bar sen. Sen bir gyzy almaly bolsaň, şerigat boýunça-da gawy görmeli bolsaň. Indi öýlenjek-dä sen indi. Öýlenýän adam ne bilýändir, şol aljak gyzyň almaly bolsaň, sen-de ony gawy görseň, şo wakaň horaz-da gygyrsa, saňa başga horuň sesi bar şoň. Şo wakaň hemme zady parh etýär. Şaýat eşegi-de haňňyrda bar ahyn, janly diýýän bildi. Näme diýip, şo şo taýda bir gawy görýäni bar. Ýürek şoňa gidipdir. Öňde biri bar biziň ýolbamyzda biri bar hindille uranda palanjan diýip urýan ha. Çynym beýle diýip. Obamyzda hindille uranda şo palanjan diýip urýan ha. O dünýeden gaýtdan bu. Zenanasy dünýeden gaýtdy, özi dünýeden gaýtdy. Adam her kim muhabbeti bolsa, şu muhabbeti şu dünýede biz sabyt edýär. Allah tebarek we taala muhabbetiň barlygyny, ýoklugy o näme bilen bolýar? Ol Resulullah aleýhissalamyň sünnetine mutabyk ýaşamak bilen bolýar. 31-nji aýat sure Al Imran barda oky. Kul in kuntum tuhibbunallah fettebi'uni Aýt eý Muhammed Mustafa, eger siz Allah Taalany gowy görýän bolsaňyz, çyn Hudaý diýip beren bolsaň, maksadyň çyn Allaň razylygy bolsa, näme etmeli? Kän namaz oky diýmekdir Hudaý Taala. Kän araza tutuň. Kän nefil namaz okyň. Kän zikr ediň. Ýok. Fettebi'uni. Meni Muhammedi Mustafaň sünnetine taby boluň diýýär. Näme diýip şon sünnete taby bolmaklykda sen daş-töweregiň bilen duşmanlyk başlaýar. Şu wagt külli ummatyň içindäki dawa, şu yhtilaflar, şu bölek-böleklikde nämeden çüri? Dawa sünnetiň üstüne. Dawa sünnetiň üstüne. Şu wagt halgaýy zikr sünnete görä bolmaly. Ölä sadaka bermeli diýen adam barmy? Ýok. Sünnet tertip näme? Zenana hemme kişi hejabyga bolýar. Diýmek sünnet tertip näme? Tubraň başyna doga etmeli diýen gürrüň ýok. Sünnet tertip näme? Jynaza okymaly diýen gürrüň ýok. Sünnet tertip näme? Bir-biriňe dogan-gardaşa barmaly diýen gürrüň ýok. Ýöne sünnet tertip näme? Heleýiň erkekden ders almadylar diýen gürrüň ýok. Emma sünnet şerigat tertip näme? Pygamberimiz näme hormat etdi? Zenanaň hejaby ýüzi gözi. Sünnet tertip näme? Sakgal goýýarsyň, sünnet tertip näme? Hemme gürrüňler nämeden çürim? Sünnetden diýip. Şo sünnete baraňda belli bolýar. Amma Allah tebarek we taala muhabbeti bir adam bar bolsa, hoşluk ol bir adam ýeke ýüreginde bar Allah muhabbeti bolsun diýýär-de. Şony näme bilen sabyt etmeli? Allah taala meniň habibim bar diýipdir, Muhammed Mustafa aleýhissalam şoň sünnetine taby bolmaly diýipdir. Şo sünnete baraňda, sünnete görä boljak bolaňda, şerigata görä amal etjek bolsaň, bar ýok tozan şonda turýar. A bolsa hemme hiç kim işi ýok. Emma şu pygamberiň sünnetini ýörtjek bolsaň bar ýaşaýşyňda, ol okan adap atlaýar. Ol okan gürrüň tapylýar. Ozal on birinji aýat Sureýe Hajy barda oky. Allah tebarek we taala men sizi kynçylyga oklajak diýýär. Başyňyza kep geljek diýipdir. Gürrüň geljek diýipdir. Kynçylyga oklajak diýipdir. Kim içi jany bilen, kim dili bilen diýýär. Sen şu şu dünýede dost bolsun, erkek adam bolsun, Aýalyň bolsun, şo sony aljak gyzyň bolsun, haýsy bir adam muhabbetiň bolsa sen şony amalla görkezmeli sen şoňa. Ýöne gawurýan diýip, oň aýtýanyny ters etseň ol gawurdygyň bolmaýar. Sen kabul etmeýär sana. Kabul etmeýär. Sen gawurýan diýýärsiň, emma sen şoňa ters gitýärsiň-de. Söýmeýän iş etýärsiň. Gardaş saňa ynam ýok diýip dur-da. Maňa nirä bakyp duran belli däl diýýär. Jan diýip aýtýar, ýeme yzyňdan diýýär. Dogry saňa ters gitýär. Wa minen-nasi men ýa'budullaha ala harf. Adamlardan bazylary bar, men ýa'budullah, Allahny ybadat etýär. Ýöne Alla muhabbeti bar diýýär. Allah Tagala gowurýar diýýär. Ýöne näme Men ala harfin gapdalda diýýär, o meýdanda däl diýýär. Meýdanda däl diýýär. Allaň ybadatyny etýär, Allaha muhabbet etýär, Subhane Rabbiyel Azimde muhabbet bilen aýtýar. Subhane Rabbiyel Alany muhabbet bilen aýtýar. Oturyp zikr edende-de muhabbet bilen aýtýar. Ýöne näme? Men ýa'budullah ala harf. Gapdalda diýýär, meýdanda däl diýýär. Indi şa birine meýdanda diýsin-dä. Allah Taala näme diýýär? Meýdanda kim, meýdanda däl kim diýýär. Kim çyp-çyny bilen, kim dili bilen diýýär. Kim çypçyny bilen, kim dil bilen. Fe in asabehu haýr. Ol adamlar iki Allany bir gapdalda ybadat etýärler, meýdanda däl. Näboruň? Fe in asabehu haýr. Alyp barýan din-diýanat ýolunda haýyr ýetişse. Berekella bersele, Allah kuwwat bersele, öwsele, muşterisi jaýynda bolsa, näme etýär diýýär? Itma'anne bi, mutmain bolýar diýýär. We in asabethu fitne, kynçylyk düşýär. Aýaly indi gürrüň tapýar. Nädip gezýär? Üýtgäpdir indi. Enesi gürrüň tapýar. Atasy gürrüň tapýar. Dogany gürrüň tapýar. Her haýsy bir zat diýýär, kynçylyga düşende inkalebe ala wajhi, yzyna öwrülýär diýýär. Hudaý Tagala şol diýýär, Allah Tagala muhabbetini sabyt edip bilmän duran adam diýýär. Hasiret dünýä we ahyret. Dünýä ahyretde betbagt şol diýipdir. Näme diýip? Muhabbetim bar diýip dur, Allah Tagala men gul diýip dur, bende diýip dur, ýöne amal bilen sabyt edibilmän. Bethoşluk ol bir adamy ki ýüreginde goýmady, hiç bir muhabbeti meger Allah Taalanyň muhabbetini goýdy diýýär. Muhabbeti sabyt etjek bolsa näme bilen bolmaly? Baýat ki amal bilen sabyt etmeli. Resul aleýhissalam wagtynda Medine-i Munewwerede-de şoporym-müşdik. Bila nisbet adamlar iman üçin Pygamber Hudaýyň wagtynda La ilahe illallah diýipdirler, Muhammed Resulullah diýipdirler, ýöne yslama ters, Kurana ters, şerigata ters bir zatlar etýärlemişdir. Ezýet berýärlemişdik, gürrüň tapýarlemişdik, hyýanat etýärlemişdik. Onsoň şolaň hakynda aýaty Kuran inýär, inälekim Sure-i Tobe 41-nji aýaty barda oky, Ýa eýýuhar Rasul! Pygamberimiz şolary görüp narahat bolýar. Eý biraňa La ilahe illallah diýip dur, Muhammed Resulullah diýip dur, Kuran men kitabym diýip dur, ýöne ýene dine ters, sünnete ters, şerigata ters gürrüň döretýär. Täze şerigata görä boljak köprüne at dakýar. Allah kuwwat bermez dursun at dakýar. Ýa eýýuhar Rasul, eý Muhammed Mustafa, La ýahzunkellezine ýusari'une fil kufr, olar iki kafyrçylykdan ýaňa, näşükürlikden ýaňa gitýärler. Kimlerden? Minellezine kalu amennâ bi efwâhihim, olar iki dilleri bilen biz iman getirdik diýip aýtýarlar. Ve lem tu'min kulubuhum, ýürekleri hiç iman getirenak diýýär. Dili bilen aýtýarlar diýýär. Lâ ýahzunke, eý Muhammed Mustafa, seni narahat etmesin olar diýýärler. Olar narahat bolup berme diýipdir. Onuň hesaby Hudaý bilen. Dili bir zat diýýär, emma amal başga bir zat diýýär. Olara narahat bolma diýýär. Onuň taýdan biz şolardan boljak bolmaly. Biz şolardan boljak bolmaly. Ki amalymyz bilen aýtýan kemimiz deň gelmese, şu aýatlar biziň öňümizde bar. Päsçiniň kesi, ol adam ki ýüreginde fakt Allaň muhabbeti bar, päsçiniň kesi ba hak has, jelle saltan, jelle sultanuhu. Egerçe be zahir hut ba halk has. Bir adam ki her bir zadyna şerigaty raýat etýär, ol zahyren halk bilen, hakykatda Halyk bilen. O muştegil bi işan. Ve ine şe'ni sufi. O defede näme diýdi? Sufi diýdi, kaýyn bolmaly, baýyn bolmaly diýdi. Sufi diýen adamlary sopuçyl sopuçylyk kaýyn bolmaly, baýyn bolmaly. Kaýyn diýenler näme? Kaýyn diýen bolmaklyk, baýyn diýen daş bolmaklyk. Kaýyn bolmaklyk kim bilen? Hudaý bilen bolmaklyk. Baýyn bolmaslyk kim bilen? Kenar çekilmeklik, şerigatyň tersine zatlar bilen. Ýa kaýyn diýenler zahyren halk bilen bolmaklyk. Zahyren halk bilen bolmaklyk, baýyn ýöne ýürekden halkdan juda bolmaklyk. Ýöne gowulyk etýär, muhabbet etýär, gürrüň berýär, sadaka berýär, zahyren oň göwnüni görýär. Emma oň ýüreginde näme bar? Allah Tagalanyň razyçylygy bar diýýär. Şony gözleýär diýýär-de. Sufi diýenler kain bolmaly. Zahyren halk bilen bolmaly, emma batynen Halyk bilen bolmaly. Sufi diýenler şuny. We muhabbete kalb bi ekseriyeti ýek mutallak nemişe bir adam zadyň ýüreginiň muhabbeti diýýär fakat birine bolýar diýýär-de, şu ýürekde diýýär iki zadyň muhabbeti jaýlaşmaýar diýip aýtjak bolýar. Şu ýürekde diýýär fakat biriniň muhabbeti bolýar diýýär. Pes madami ki taalluku hubbi we ban ýeki bagis muhabbetiş ba ma sewa taalluq nepeziret. Her wagt ki bir adam şu birini gowursa diýýär, oň gapdalyndakiler gowurmaýar, diňe şony gowurýar diýýär-de. We eger gapdalyň gapdalyndan bir zat-da gawursa, çünki şo gawur diýenden gawurýar diýýär. Ýürek diýýär fakat bir zadyň jaýy diýýär, bir muhabbetiň jaýy. Onça sorag dörýär olsam, sorag dörýär, hop sen ýürekde fakat bir zadyň muhabbeti bolýar diýip aýtýaň diýýär. Inheme adamlar bar, enesini gawurýar, atasyny gawurýar, doganyny gawurýar, maşynyny gawurýar, motoryny gawurýar. Nagda biziň gawurýan zatlarymyz bar diýýär. Muňa näme diýýäň onda diýýär. Jogap beripdir. Bu ança bir muşahede miaýat, iliň arasynda görülýär, az kesreti muradatu we taalluky muhabbetu bi eşýai kesire. Kän zatlar gawurýar, mal ýalak, oglan-uşak ýalak, riýasat ýalak, öwlenini gawurýar, magamynyň galanyny gawurýar. Adamlaryň ýanyna, Inja niz mahbubu bejel şeýe wahid nis we nefsus diýýär. Bir adam ikinji zatlara muhabbeti has, şulaň ugruna gidip ýa şerigata görä gezmän şolaň aýdanyna görä ýaşap ýa o diýe haýgatynda nebsini gowurýar o diýe. Bu zatlar şo nebsini söýenseň gowurýar. Düşündirip bilýämi aýtýan zadymy? Ýürekde Allatagala muhabbeti bolsa, fakat şo Allatagalaň gowurýan zadyny gowurýarsyň. Resulyny gowurýarsyň, sünnetini gowurýarsyň, emrini gowurýarsyň, şerigatyny gowurýarsyň. Şoňky näme üçin ýürekde Allatagalaň muhabbeti bar. Şoň söýýän zadyny söýýärsiň. Emma haýsy bir adam eke ýüreginden nebsiň ugruna gitse, o zenan, oglan-uşak oýan-buýan şylaň aýdanyny şerigatyň tersine gawurseň, zahyryn şylar gawurdigi, haýgatynda nebsini gawurdigi diýýär. Nebsini uýup durar adam diýýär. We muhabbeti in hame fere muhabbeti us mer nefsi hudda. Zira ki in hamera gast nemi nemaýat meger ez baraý nefsi hud, ne ez baraý nefsi şan. Şu zatlary gawurýar hemme nebsinden çyým gawurýar. Maşyn nebsinden çyým gawurýar. Öýün nebsinden çyým diýýär. Oglan nebsinden çyým diýýär. Gyzyn nebsinden çyým diýýär. Oňa hudaýlyk göçi ýok ol adamda. O şol adam nebsiniň yzynda. Şuny sabyt etjek bolýar ki, ynsanyň ýüreginde fakat bir muhabbet jaýlaşýar diýýär-de. Ýa Allatagalaň muhabbeti, ýa nebsiň söýýän muhabbeti. Allatagalaň muhabbeti jaýlaşsa, Allatagalaň gowurýan zadyny gowurýarsyň. Nebsiň muhabbeti bolsa, şerigatyň tersine şol nebsiň gowurýan zadyny gowurýarsyň. Pes çün muhabbetiş ba nefs zaýyl gerdet, muhabbetişan hem bi tebeýýet zaýyl şebet diýipdir. Şu muhabbet ba nefs zaýyl. Mana wagty bir adam öz nefsiniň şerigatyň tersine nefsine ters turup-da muhabbetleri kenara goýsa, o zatlardan muhabbeti aýyrýar. Zenanany gowurýar, oglan gowurýar, gyzy gowurýar, emma Hudaý üçin gowurýar, din üçin gowurýar, diýanat üçin gowurýar. Olar nefsinden üçin gowuranak diýýär. Otam şu taýdan şta ulakan gürrüň aýtýar. Azinja goftan hijab miýany bende we hak subhanehu nefse us ne alem diýýär. Biziň hudaýlykly bolmaklygymyz, Hudaýa muhabbetimiz bolmaklyk, ýa oturyp zikr etdik dawa-da, bir otur-da özüň pikir et, şi enäň adyny muhabbet bilen tutýas, ataň adyny muhabbet bilen tutýas, söwer ýaryň adyny muhabbet bilen tutýas, has-da işimiz düşse dagy has bir muhabbet bilen tutýas, gözüňe döneýin diýip. Emma Allah tebarek we taalaň adyny ki hemme nygmat şondan, aýa biz muhabbet bilen tutup başarýasmy? Onuň şu taýdan ýürege Alla tarap muhabbetiniň gelmesizligine näme, näme sebäp diýýär? Azinja goftan ki, hijap miýany bende we Hak subhanehu, biz bilen Hudaýyň arasynda perde oklap duran zat näme diýýär? Nefsi us diýýär. Seň nefsiň şu diýýär. Ne alem diýipdir. Bir matyr, maşyn, bu zatlar sebäp däl diýýär, nefsiň gürrüňi bar diýýär. Çe alem bir zat meksudy nist, ta hijap gerdet. We meksudu be juz nefsu çizi diger nist. Pes lajerem hijap başat u, hijap u başat ne gaýr. Asyl bizi Hudaýdan daşlatýan nefsimiz diýýär. Onuň üçin hem Pygamber Hudaý salam kän hadyslarynda tabşyrypdyr. Bir hadysynda gelýär, Inne a'da aduwwik nefsuke elleti beýne jenbik. Duşmen trini duşmeniň diýýär, nefsiň diýýär Pygamberimiz. Nefs diýenler näme? Şu özüň-de, janyňa diýilýär. Ruhuňa diýilýär, bilýäňmi? Özüňe buýurmaly, öňünçäk. Ullakan duşman kim? Özüň. Hamana sen şu wagt gözüň namerhemde saklap bilmeýäň. O sen gapdalynda ýa gelip eňegiňden agyrdyrar şuň gözde diýip. Kim bilen muşkiliň bar? Öz nebsiň bilen muşkiliň bar-da. Sen bir harç etmeli ýere harç etmeli. Baryň özde, sen şuňa berip bilmeýäň, biri seň elinden asylyp durana. Kim asylýar? Nebsiň asylýar. Sen wagty aýalyň göwnüne degýäň nahak, bilip durňanda nahak edeniňi, şoňa bagyşla diýjek bolaňda diýibileňak. Kim asylýar? Nebsiň asylýar. Sen wagty dostuň göwnüne degýärsiň, bilip dur şoň hakynda nahak edeniňde, sen baryp şoňa biraz kiçelmeli bolýaňda, sen şoňa kim razy bolmandyň? Nebsiň razy bolmandyň. Sen ilki hemsaýaňa ezýet beripdirsiň, bu sen mara hulan bir bir gürrüň döräpdir-da. Soňra belli bolupdyr ki, tagsyr sendemişdik, şoňa bagyşla diýip baryp bilmeýärdiň, kim asylyp dur? Öňünde taýakly duran-a ýok. Şaýat öýdäkiler bir gaýrat etse diýsin. Kim gürrüň bar? Nebsiň gürrüň bar. Meni sen ike täçjide turup bilmeýäs. Aladaň bilen malahyň Hudaý tarap bir ikini üstüne turzamasy bolýar Hudaý tagalaň. Rahman sal. Şonda-da şeýle gözleýän sagat üç. Ýa-da şeýle hem öküzi ýatdy, güp, ýene gitdi. Näme bar? Nebsiň gürrüň bar. Başga zadyň gürrüňi ýok. Olakan gürrüň nebsiň üstüne. Nefsuk, pygamber nebsiň diýýär. On üçlenji paraň başyny oky. On üçlenji paraň başynda Ýusup aleyhisselam näme diýýär? Wa ma ubarri'u nefsi Innen nefse le'emmaretun bis-su illa ma rahime Rabbi we ma uberri'u nefsi Men Ýusuf pygamber bola-bola öz nebsimi beri ýetmeýän, weswese etmeýän diýip başarjakýa, telekeçilige birmeýän diýip başarjakýa. Innen nefse le'emmaretun bis-su Bişekçi nebs diýýänleri beter adam telekeçilige birýär diýýär. Le'amirun bis-su diýmändir, le'emmaretun bis-su beter kän birýär diýýär. Muşkil nirde musulmanlar? Muşkil biziň nebsimiz. Nebsiňi terbiýet etmeli. Nebsiňi terbiýe etjek bolsaň näme etmeli? Nefs ra nekoşet juz zilli pir, damene an nefs kuş seht gir diýipdir. Nefs ra nekoşet juz zilli, zilli ýaly kelewe diýilýär-de. Pir diýenler kim? Hudaýlykly adam. Her adyna pir dakanma hudaýlykly bolmaýar ki bu. Hudaýlyklylygyny däligini biljek bolsaň näce bilmeli? Sadaja gözde şum bolup berşi sünnete görämi? Sünnetiň nämedigini bilmeýän gözde henefi mezhebe görämi? Şo hudaýlykly adam. Nefs ra nekuşet juz zelli pir diýýär. Şo hudaýlykly adamyň gapdalynda gezmeklik gerek. Nefs ra nekuşet juz zelli pir. Damana nefs kuşsa saht gir. Şo hudaýlykly adamlary tapyp bilseň, şoň gapdalynda bolmaklyk, şo bilen bolmaklyk, şo bilen kän oturyşmaklyk, şoň mejlisinde kän bolmaklyk, şa adam näme etýär? Adamy adam düzýär şo. Sen gol berseň, o megamata etseň, ol aýratyn bir zat. Emma gol bermände şol hudaýlykly adamlaň, hudaýlykly piriniň jelesesinde otursaň, sen hetmin nagadyr kemalatlaň eýesi bolýarsyň. Iki bir beýet etse zat etse oke o bir has bir şägirdi hususy bolup oke beter salamja pişewt etýärler. Ýöne asyl adam zady adam zat bejerýär. Adamy adam düzýär, adamy adam gümrah etýär. Adam adam gümrah etýär. Mufti Mehmet Şefi Osmani rahmetullahi aleyh tefsir Maruf Kuranda gelýär. 444-nji sefesinde şu zamanda diýär, arada bir gürrüň berip tabi ýa laýda ýörüp gürrüň berýär. Iň näme hüjre, ahunçylyk, mollaçylyk, iň näme ahunçylyk diýär-de. Hop şu jamaň gybalynda şular näme etdi diýýär. Aý fesadyň azalmaklygyna biz ahunlar sebäp boldukmy? Hejabyň düzelmekligine biz sebäp boldukmy? Metjidiň dolmaklygyna biz sebäp boldukmy? Üşür zekadyň känelmekligine biz sebäp boldukmy? Gybat töhmediň azalmaklygyna biz sebäp boldukmy? Sakgal pygamyň sünneti ara gelmekligine sebäp boldukmy? Boldukmy? Näme diýýän boldukmy? Biz ahunlar bolup bildikmi? Ýok. Bolup bilmedik da. Näme diýip muşkil nirde? Muşkil bizde. Muşkil bizde. Bizde. Mufti Mehmet Şebi Osman Ramazan näme diýýär? Maruf Kuranda, awalky jildinde, onda diýýär, şu zamanyň medreselerinde diýýär, pişreft bermeden çyn kän bername rize bolýar diýýär. Ony asyl diýýär, ussatlara pikir etmeli diýýär. Ussatda näme bolsa, şägirtde-de şo diýýär. Seň piriň näme bolsa, sende şo. Seň ussadyň näme bolsa, sende şo. Seň kazyň näme bolsa, sende şo. Türkmenler näme diýýär? Bir zat diýýärler türkmenler. Ýoldaşyň gak garga bolsa, iýmitiň palan zat diýipdirler-de, şeýdä. Ýoldaşyň gak garga. Ýoldaşyň näme bolsa sende şo. Indi şu ýoldaş seň bar, jabany ýoldaşyň bolsun, dersi ýoldaşyň bolsun, taryhçylyk ýoldaşyň bolsun, mollaçylyk ýoldaşyň bolsun, tebligi ýoldaşyň bolsun, ulama ýoldaşyň bolsun, sorçulyk ýoldaşyň bolsun, sen aga şol sen şol baş diýip tutan adamyň näme bolsa sende şo bolýar. Otam şu taýdan şol adamdan saýlap-saýlap tutmaly. Pitiklemeli bilýäňmi, pitikläp görmeli. Pitikläp görmeli. Näçe küýz aljak bolanda daşyna aýlanýaň. Küýz aljak bolanda daşyna aýlanýaň, aşagyňy gözleýäň. Şaýat gelini salyp gördüň içine. Bir ýerinden jykyldap çykaram, çykamasyn bir zat diýip bilýäň. Maşyn aljak bolanda näce aýlanýaň? Motor aýlanjak bolanda näce aýlanýaň? Ne? Reňgi barmy, ýokmy maşynyň gidip, onuň baraky näme diýýärler adyna? Mahsus. Karşynasy bir reňk degipdirmi, degmäpdirmi diýip. Parz aljak bolanda näce ýekan şeýleje gözleýäň, süzülen ýerde bardyr, ýokdur diýip. Diýanatda-da şeýle. Diýanatda-da sen özüňe baş tutjak adamyňy hätmi saýgarmaly. Ýöne Hudaý dem bilen Hudaý boldy, Hudaýlyk bolanag-o. Meger bir hawaryjyň başynda kim bardy? Hezreti Aly razyýallahu anh gelip uruşdylar hawaryj diýen jemaatlary. La hukme illa lillah diýip uruşdylar şolar. Höküm fakat Kurana görä bolmaly. Eý Aly sen Kurana görä höküm etmeýä diýip uruşdylar ahyryn şolar. La hukme illa lillah diýdiler. Nagada şoar owadan. Hudaý üçin, Hudaýyň hökmüne görä bolmaly. Sen Hudaýa görä däl diýip diýýär. Olam 12 müň leşger öňünde leşger tutýarlar. Sen Hudaýa görä bolmaýar diýip, Hezreti Eli razyýallahu anhu, Hezreti Abdullah bin Abbas, jawan oglan, mufessir Kuran, hibrul ummet şony iberýär. Bar şol bilen gürrüň et diýýär. Ol bilen gürrüň et diýýär. Näme diýýäňiz diýýär. Onda biz şeý diýýäs diýýär. Haw Kurandan açyklap berýär. Başga näme diýýäňiz? Şeý diýýäs diýýär. Haw Kuranyň sünnetini açyklap berýär. Başga näme diýýäňiz? Şeý diýýäs diýýär. Kuran sünnet gowy açyklap berýär aýtýarlar. Şo onki müň neferden 6000 nefer şular toba edip yzyna öwrüldi diýýär. Hen jeňe giren akly hawa-da, Kuranyň üstünden ters düşünipdirler. Onda ýa Aly diýdiler ýaňy 6000 nefer toba edenler, ýa Aly biz seň leşgeriň bilen şile bilen urşak diýdiler diýýär. Hezreti Ali-de näme beter bir kardan adam, şaýat hyýanat etdiler belli däl. Bolmady gidiň ol leşgeriň yzyna gidiň diýipdir. Biz özümiz bilen urşak diýipdir. Oň şolar urşupdyrlar. Şolar urşupdyrlar. Bilýäňmi? Onsoň şu taýdan diýanatda-da öz barahym başlygy kesen tutýarsyň, şonda pitikläp görmeli. Bir günde bir men näme pitikläpdir bilýäňmi? Her bir adam bar. Şonda men gürrüň berip duran bolmasam özi aýtdy ki, o tada dur deň urýan ha. Sen deň urýan bolma, men almaýan bolma, men meni başga gaýyn gürrüň berip oturan. Oň şu ýalyndan almaýan men çyndan. Oň şonda gelip şeýle gözläp duran ha, men oňa gürrüň berip duran. Oňa özi aýtdy. Men deň urup gördüm diýýär, o hem diýýär. Sen almaýan diýýär, bäri gelip gördüm, oňa gürrüň berip durmuş diýýär. Ýeri şo tada şu şeýle gözläp durup almasam maňa sama dänip ýatyr ha. Bular telefona jogap berenok. Her şol pitikläp görýän, o jüre däl-de bilýän. Subhanallah. Her bir pitikläp görýän. Onuň şo taýda musulman doganlarym, iň ki biziň olakan duşmanymyz nefsimiz. Nefs bar, nefs. Şu nefsi döwmeklik, şu nefse terbiýet bermeklik gerek. Ykbalyň men hemişe şeýle okaýan, näme diýýär? Kim bilýär ony? Nefsi to misli şotur hutperwer est. Düýe ýaly gäwşäp duran zat şo. Nefs bar-a. Haçan bilýäň şony? Sen haçan bilýäniň? Sen şo sen marahym özüň şerigata görä etjek bol-da. Bajaň gelende sen şoň heleý bilen bir oturyşmajak bol. Aýy kyrky ýüzi ýüli şerigata görä berjek bol. Pygambaryň sünnetine görä takgal goýberjek bol. Namährem-de gelende o salam berýärmişin gelejegiňe indi salam bermejek bol. O-da ala basgy. Bu duşmana nebsiň içinden, o daş şöwlän nebse görä urup berende bar, bular-da muň üstüne. Allah kuwwat berýän ýok dagy. Dälipdir-de dälipdir, üýtgäpdir-de üýtgäpdir. Nädip? Şu nebsiňi sen eger imtihan etjek bolsaň, şerigata görä arzyňy arz etmeli, şerigata teslim bolmaly. Oňa näme gerek? Kuwwatly iman gerek. Kuwwatly iman öýde oturanda hasyl bolmaýar, şuny ýaly jelislerde hasyl bolýar. Köpden köp oturmaklyk gerek. Ta içerden duýgy döresin, boldy da indi. Men etjek diýmeli bilýäňmi? Men etjek diýmeli. Ta hejap kerde we maksudu be juz nefsu çizi digerni pes lajaram hejap u başed ne gayr diýýär-de. Hejap näme biziň Hudaýa ýetmekligimiziň öňüne ösden nefsimiz diýýär. Pes madamy ki bende ez murady nefsi hud bil kulli pak ne gerdet, ta zaman ki öz nefsinden küllen arassalanmasa, Hak subhanahu we taala murady şne mi şud. Ol Hudaý oň maksady bolup başarmaýar diýipdir. Bende muhabbeti Hak ra der kalby u gonjaýyş. Allaň muhabbeti oň ýüregine gelmeýär diýipdir. Sekiz däne kyn gerdene bar. Her kim sekizini geçip bilse, şol Hudaý Tagalaň welisi. Ýigrimi dördünji aýat, Sureýe Towbäň barda oky. Allah Tagala sekiz zat sanaýar. Kul in kana abaukum, aýt eý Muhammed Mustafa eger siziň atalaňyz, we abnaukum oglan uşaklaryňyz, we ihwanukum doganlaryňyz, we azwajukum zenanalaryňyz, we aşiretukum taýfaňyz, we amwalun iqtaraftumuha kesp eden ýygnan mallaryňyz, We tijaretun tahşewne kesadaha, ol bir tijaret ki gorkýan şoň kesat bolmaklygyndan, we mesakinu tardawneha gowurýan jaýlaryňyz, hemme zat sanady. Şu sekiz zat ahabbe ileýkum minallahi we rasuli, siziň ýanyňyzda söýgüliräk bolsa, muhabbeti kärräk bolsa, minallahi we rasuli, Allah bilen pygambaryndan. Ýagny şu sekiz zat saňa Hudaýyň hökmüni döwdürse. Şu sekiz zat saňa Muhammed Mustafanyň sünnetini depel etse. Kim abaukum atalaňyz. Oglan-uşaklaryňyz, doganlaryňyz, zenanalaryňyz. Taýfaňyz, şylar ahabbe ileýkum minallahi we resulih. We amwalun iktaraftum, malyň, tejaratyň, öý ýer ýurduň, şulardan saňa kep gürrüň gelýär, şulaň muhabbetini öwedürip, haýsy bir ýerde şerigat depelesek, Muhammedi Musa aleyhisselam sünnetini depelesek, ahabbe ileýkum minallahi we resulih bolsa, Hudaý Tagaladan bulary gowrak öwütürsek, we jihadin fi sebilih, Allahyň ýolunda zähmet çekjek boluňda, şular asyl şypatylda-da, şular şegirdini öwe çekarsaňyz, Allah Tagala tehdit edipdir. Näme diýýär? Feterabbasu, pes onda gözleşiň, Hatda ýa'tiýallahu biemrih, Allah men azabym bilen gelerin diýýär. Azap berer Hudaý Tagala. Azaby näme? Perişany, narahaty, dergiri. Wallahu la ýehdil kawmez-zalimin. Allah Tagala şol zalymlara hidaýat etmeýär diýýär şolary. Şolary ki şu sekiz zady Hudaý üçin feda etmeýärler, Allah şolara zalym diýipdir, towfyk-da berjek däl diýipdir. Onuň üçin daýy şu tekgizden geçmeklik gerek ýaly. Tekgiz ýaly gyň gerdene bar. Bir çykyş ýer bar. Tekgiz ýaly ulakan hardar sim bar öňde bilýäňmi? Şondan geçmeklik gerek. Ýogsam näme? Ýogsam Hawa. Madamy ki bende murady nefsi hut bilkülli pak ne gerde, Hak subhanehu murady işlemi ihtimal. Madamy ki nefsinden geçmese, Hudaýyň maksady bolup başarmaýar. Ve ne muhabbeti hak bar der kalbu gonjaýyş. Allaň muhabbeti oň ýüregine hiç wagtda girmeýärdi. Näme diýip? Şonki ýüregi Ýaradanyň ärzişi oň ýanyna töwereginden näme bolupdy bilýäňmi? Töwereçä bolubilmändir. Ondan az bolupdy ol. Min döwleti koswa mutahakkyk neşebet, illa ba'de tahakkuky fenaýy mutlak, kema nuzil bi tejelli zati. Indi bu taýda bir magam bar, sofçylykda, oňa bar hem näme diýerler? Fena diýilýär-de. Indi hemme zadyndan geçmeklik. Şo zatlara barsaň bir fena diýip bir magam bar, sen şoňa bolýarsyň, Allah Tagalaň muhabbeti seň ýüregiňde şonda jaýlaşýar. Zira ki ezale zolamat bi tamamiha mutesawwer nist meger ba'de tulu'u aftab bi tamam we kemal. Hawa. Odam ştada wagty ki bir adam şu derejä ýetse diýe, şu derejä ýetse diýe-de, odam o diýe, soňram diýe, Kynçylyk geldi, süýjülik geldi, bir zatdan iş ýok diýýär. Hemmesine Hudaý Tagala razy bolýar diýýär, Allah meň haýrymy kabul edýär diýip diýýär. Hiç bir zatdan narza bolmaýar Hudaý Tagaladan. Pes hergah hasyl şud in muhabbet ki muabber est bi muhabbeti zatiye nezd muhib en'amy mahbub we ilamy an mustawi gaşt. Dert berdi, derman berdi oňa barabar. Pes der in wagt ihlas niz bi huzur peýwest we hak ra ibadet nekuned meger ez beraý hak ne ez beraý nefs. Ybadat etýär, o diýýär, şu Allah razy bolsa bolýar diýip. Eken jennet jähennem oň ýadyna düşenok diýýär. Şu Allah razy bolsun diýip öwütýär ol adamlar. Ýagny be jeheti talaby en'am we defi ilam ke in her du nezzu beraber est we in mertebe mahsus mukarrabin. Bu bir magam diýýär-de, mukarrablaň magamy diýýär. Fakat Allah razy bolsun diýip diýýär, Allaň ybadat et diýýär. Eger jennete wada etýär diýýär, şo da Allah Allanyň özi wada etýär. Muhammed Mustafa wada etýär, şoňa muhabbeti bar diýýär. Jennete wada etýär diýýär, şo taýda gowy adamlar bar diýip höwes etýär diýýär-de. Eger jähennemden gaçýar diýýär, mukarrab bendeler, şo taýda Alladan gahry-gazap bar diýip şony ýigrenýärler diýýär. Oduň özünden kän bir nähili baranak, batanaklar, emma ebrar näme, ebrar, innel ebrar lefi naim diýdim-ä, olar-da has bir magamda ybadatda. Olaň magamy bulara görä etek diýýär. Şo taýdan bir kaýda bar, hasenatul ebrar, seýýatul mukarrabin diýýär. Ýöne ebrar adamlar, magamy ebrara baran adamlaryň ýanyna, magamy ebrardaky adamlar sogap diýip duran zady diýýär, o mukarraplaryň ýanyna olaň günä bilýärler diýýär-de. Hany hakykatynda günä däl. Ýöne olaň magamyna görä bu diýýär, günä bilýärler olar şony. Onsoň soram yzynda bir agyrrak gürrüňler aýdypdyr ki, nagadarlar bar, mukarrap Allahdan takarrup tapan bendeler bolýarlar, bolup-da bar ahym küllen Şi zikr bilen owrat bilen kem millet bir işi bolmaýardy diýipdir-de. Olar bir hem mezzup adamlar bolýar. Emma hakyky kemal näme diýýär? Çyn hudaýlykly bolup, magamy nübüwwetden bar bir adamyň mana paýy bolsa, şo gelip-de hudaýlykly adamlara, Hudaý Tagalaň bendelerine näme diýýär? Şu suratynda hytmet etmeklik diýýär. Soram ahyrda ýene haýyr doga edipdir, Hak Subhanahu we Taala maýanda muhabbetin ekabir ata farmaýar, şeýle bir mukarreb, ebrar bendeleň, has-da mukarrebleň bendeleriň ma muhabbetini bize bersin, soram näme diýip, bi hurmeti seýýidül beşer diýýär indi. Doga edende, bi hurmeti seýýidül beşer, aleýhi we ala alihi we etba'ihi mines salawat efdaluha we minet teslimati ekmeluha, şe şahs bar kesis ki dust daşte başat ura, wesselamu awwelen we ahyran diýipdir. Adam kim bilen bolýar? Şo gawurýan bilen bolýar diýip. Onam şu taýda inşallah taala Allahdan towfyk diläýli, öz islahymyzdan üçin-de bilýän. Biz Allah Taalanyň hidaýatyny bir kiçijik zat bilýäs-de. Şu wagt türkmeniň arasynda Eý biziň ylymymyzda ýok diýýär, her ahunda bir zat diýýär diýýär. Biz näme etjegimi bilemzok diýýär. Meger belalyň meger ylmy barmyş çünki pygamber iman edip. Suheýb Rumyň meger ylmy barmyşdykmy? Sawat ylmy barmyşdykmy şoň? Sawat ylmy ýok. Alladan hidaýat diläpdir, Alla hidaýat edipdir-de. Şunda gördüler barmy? Sen otur Hudaýa ýalbar. Ýa Rabbi Alla men-ä bilemok, sen bilýäň. Ýa Alla her kim meňki dogry diýýär, ýa Alla men seňki dogry diýýän. Ýa Alla men hidaýat et. Hidaýat bolansoň ýa Alla men hidaýatymy artdyr. Hidaýatymy artdyr ýa Rabbi. Men saňa aýtýan men näme bolasym gelýär. Ýa Alla maňa towfyk ber. Zehnimi aç ýa Rabbi Alla, fikrimi aç ýa Alla, ýüregimi aç ýa Rabbi Alla. Asan et ýa Alla men saňa aýtýan bendäň bolasym gelýär diýip Hudaý Tagalaň özüne ýalbarmaklyk gerek we dogadan soňra näme? Şo hudaýlykly adamlar bilen bile bolmaklyk gerek. Hem doga gerek, hem-de bile bolmaklyk gerek. Bile bolmasaň malahym hiç wagtda ýagny kemala ýetip bolmaýar. Kemal emneşin dermen eserken. Wegerne men haman hakem ki hest. Asl şo-da. Ana şu Amanlahun, Amanlahun jelese gelýäň-de, Amanlahun nagadar ha oturypdyr-da, bilýäňmi? Nagada odun döwdük-ow biz. Gijäň gyşyň içinde. Nagadar ha o dagdan dagyň içinde bilýäňmi? Dagdan dümeniň içinde. Nagadar gitdik ki, bir zerre bize hasyl boldy-da, bilýäňmi? Hem ýütür öýde oturan bilen oturan näme eder diýä? Nyrh sorar diýä. Giden getirer diýipdir-de. Şol gitmeklik gerek, çykmaklyk gerek. Özüň kemaldan çyryň Gadam atmaklyk gerek. Näde inşallah taala. Dua edeliň. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Sallallahu aleýhi we sellem.